Hemejäne salam, men altyn habarsyz galma gepleşigimiziň 199-njy bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ýene ýekece bölümden 200 bölüme ýetgäs, ýagny 200 hepde bäri bize siz bilen, sizem biz bilen. Bärde bellap geçen apreliň başynda 4 ýyl boldy, ýagny media tama 4 ýaşyny doldurdy. Şonuň şanyna sizden Sowet höküminde şu bölümi öz dostlaryňyza uğradyň we biz tez wagtda 100 000 agza ýeteliň. Ona näme dostlar, like basan bolsaňyz, menem täzeliklere başlaýan. Klip täzeliklerine başlaýas, elbetde Söhbet Jumaýew bilen haçan. Menim pikirimçe Söhbetiň bu aýdymy hit bolar. Her gün ýanymda bolaryn nidin, her gün gelerin nidin haçan. Sen bolmasaň men ölerin nidin, ananlara bol sözleri. Indiki täze klip Ferhat Ataýewdan Nesibämiz däl eken. Nesibämiz däl eken, däl eken. Ilki söýüp soňuny dowam bolýan eken. Däl eken, nesibä däl eken. Söýüp soň ýürenim. Şahzat Gulmuradow Murat Tagan bilen Где же ты? Bagtyar Allaberenov Halipa Agştaparowyň aýdymyna kabar ködürläpdir. Men düşünmeyen gözüň ýaşyna ýürüňmi düşündürme asmandan inen yemin apa. Indiki täzelik hip-hop dünýäsinden Iska Muslim bir zaman arkamda gam galmady aýdymyna short video ködürläpdir. Geç otur hani doğan salam. Yüzlerde grim bar arkanda gam. Derdini özünden başkası götürüp bilmezem hiç açan yerinden kal. Yerinden kal yeni yol uzak doğun. Edimlen et yöne kendi uzak doğun. Didiler bizim görcü. Hip-hop dünýäsinde ýene bir täzelik 243 Black Shadow menim pikirimçe şu aýdymam TikTok'da hit bolup biler. Bilemok, bilemok. Kim ayıp? Mina bilemok, bilemok. Bilemok, tak tane yan yana şöyle bilemok. Bilemok, bilemok. Bir yerde görünýäli ýöni bilemok. Bilemok. Empo şarjyna Zenan aýdymçymyz Gülnara Muhammedow bilen başlaýas Ramazan. Hoş geldin Ramazan, hoş geldin Ramazan. On virayın sultani, hoş geldin Ramazan. Ýene bir Empo täzeligi Amalia'dan Hamala. Dize täze aýdym hödürläpdir, saňa hiç kim meňzänok. Sana hiç kim meňzänok. Tapdym men gözlemok, söýgüme duşanyň bäri. Sana duşanyň bäri. Sana hiç kim meňzänok. Tapdym men gözlemok, söýgüme duşanyň. Selvi Toqlyj we Serdar Agal we Dizet bilen täze aýdym hödürläpdirler, soýur. Soğuyor gibiyim ama yanıyor içim. Vazgeçemiyorum seni arıyor içimdekileri çalamayan zaman yenilir mi bu? ZCB'ga täze aýdym hödürläpdir, Lolo. Instagram'ı çaykan aydımçılarımız Mahım bilen Ahmet. Mahım damdamı canlı sesle üýtgeşik edip yerine yetiripdir.
täzeliklerinden, betinden täzelik şu hepdäniň 4-nji güni Serdar Çarif bilen gepleşigimiz çykýar. Hökman görüň. Inni gelýär iň gowaran şarjyklarymyzyň biri, könleri ýatlar şarjygymyza Parahat Amandurdiýew söýenim saňa. Seredip doyman edidim gülür yüzünden, aylanayın gözlerinden, kanalaşımdan. Süydüse de karaşarın çın yüreğimden, mayıl bolly aşık yürek senin edinden. Elim nuri sen söyünüm, yarım sen yürekte yıkıtağım ayım. Sensin benim mehribanım, gel beri zadım. Yine bir könler ýatlaly Akştaparov Pelek. Adam ata ten garabıdı, ey ey ençelerle yoldan tendelli. Ey alı seyri degler bilen bağladım, Yusuf'u den yardan ayırıp ağladım. Davud'u ayırdım ol 40 oğlundan, ey ey netini bir toyun tendelli. Inni gelýär tesirleri okumaly şarjygymyza ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Söhbet Meredow. Men birinji medetama üstünlük berekella bize Instagram sayfamyzdan ýazyp bilersiňiz. Yine bir tesirimiz Kakamura Söyüngeldiýew. Salam medetama işlerinizi üstünlük hemmejaňyzy mukaddes orazalaryňyz bilen gutlaýan kabul bolsun. Köp sag bolun. Yine bir tesirimiz Nowruz Abduraşidowa. Salam medetama işgärleri we agzalary. Hemmejaňyzy orazym mübarek bolsun. Tutýan orazalaryňyz kabul bolsun. Bu bölüm hemmesi ýaly gowy bolupdyr. İşiňizi üstünlük diňe öňe köp minnetdar. Siziň hem orazalaryňyz kabul bolsun. Inni gelýär soňky tesirimizde Şagydyjew. Olawodana tanamadyma gyzlaň içine bugun geçene han tanşaly han söýşeli söýgün ýanmasyn meniň içimde. DJB Ganyň Prinsesam Aýdymynyň setirlerini ýazypdyr. Men üçin geçen bölüm aýdyk goýupdum. Köp sag bolun begendirdiňiz. Dostlar şeýlelik bilen bölümimiziň soňuna geldik. Inniki hepde 200-nji bölümimizde görüşýänçä özüňize gowja serediň. Hoş sag bolun. Näme 3 ýaşyňyza uly dawara bilen bellediňizde 4 ýaşyňyz belläňiz ýok. Men wa diýipmi? Gaýyp oturamyz. Şoň şanly sizden sowat hökümine maňa $10,000 pul. Gowaýdym. Klip täzeliklerine başlaýas elbet. English. Understand? Canam. Bilen Iska Muslif bilen Brev Zaman. Iska Muslif del. Muslim. Iska Muslif Brev Zaman. Brev del. Brave. Ne şu? Arkamda kalma. Näme gülme? Brave. Gülme. Brave. Indiki täzelik hip hop dünýäsinden Iska Muslif Brave Zaman. Muslif diye de. Brave doğru Muslif diye. Dem Alman aýtdym o. Dem Alman aýtdym. Daba bilen başlaýar. Ramazan okumdaşyn okamy. Nerede haýsbazakdan? Tekavazar. Sana hiç kim meňden ok. Maňa dizimkin. Soğuyor işte. Soğuyor. Soğuyor. Soğuyor der. Yumuşak g. Soğuyor. Soğuyor. Ne? Soğuyor. Soğuyor de tipi soğuk başından diyen yana döküyor. Näme ýörü pırçyn. Soğuyor. Ay yanlış anlatıyorum. Soğuyor işte. Yerine yetir şey. Yeşil. Vay Ne yapalım? Möjek adam. O möceğin senin işi yok. Konsantrasyonumu bozuyor. Ne bozuyor? Konsantrasyon. Söýgün ýanmasyn meniň içimde. Ne aytdy? Neresi? Oka hadi. Просто oka ikisine aytmadı.
Näderiklerden habersız kalma. Bizi ağza